Türkmen terhetçilerini, migrasiya gullugynyň işgärlerini we gümrükçileri daşary ýurtlardan gyşky kanikula gelen we inni ýyllaryny daşary ýurtlarda okuyan ýokary okuw jaýlaryna gitmekçi bolýan studentleri ýurtdan göýürmezlik hakyny görkezme berildi diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 4 fevralda habar berdi. Bu maglumat şu gün 7 fevralda ikinji çeşme tarapyndan hem tasdik edildi. Häzir kanikula gelen studentler köpçülikleýin ýyllaryny dolanmaga başladylar. Olaryň ýandan uçary köpçülikleýin sebäbini düşündirmeden göýürilmeýänligini görse bolýar. Munyň sebäbini soranlary diňe migrasiya gullugynyň merkezi darasyna ýüz tutmak maslahatyny berýärler diýip habarçymyz aýtdy. Şu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri soňky günlerde Aşgabat aeroportuna uçary goýurilmeýän adamlaryň köpelendigini habar berse, Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlarda çagat okuyan enatalar bilen duşuk geçirýänligini habar berdi. Bu duşuklarda neşriň maglumatyna görä 2018-nji ýylda daşary ýurtda okuyan türkmen studentleriniň 150den gowragynyň deportasiýa edilenligi, munyň sebäbiniň studentleriň baran ýurtlarynaky kanunlary bolmagy we sapaklaryna ýetişmezligi bilen baglydygy öňe sürilýär. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň maglumatyna görä, daşary ýurt ýozlaryny okuyan studentleriň ýerine goýberilmezligi barada berilen görkezme birinciden hökümetiň studentler sebäpli çekýän valyuta ýüküni ýeňletmek bilen bagly. Sebäbi enatalar daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna pul berýärler. Bu puly hökümet döwlet kursunda çalışyp resmi kurs bilen gara bazar kursunyň arasyndaky tapawudy beýigtiýar öz üstüne almaly bolýar. Bu häzirki ykdysady kynçylyk şertlerinde hökümetiň uzak başarjak işi dälip Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan maliýe işgär aýtdy. Ikinciden Azatlygyň çeşmesi bilen gurlaşan başga bir resminiň pikirçi häkimetler daşary ýurtlarda okuyan studentler we olaryň öz pullaryny alyp bilmeýişi barada sykkan habarlaryň köpelmeginden alada galýarlar. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleri öz enatalarynyň iýerýän pullaryny alyp bilmeýänliklerini aýdyp, habar terişdelerini interwýu berýärler. Soňky wagtlarda bu barada Azatlykda köp maglumat berildi. Häkimetler bu problemany daşary ýurtlardaky studentleriň sanyny azaldyp çözmekden başga çykalgy görmeýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran resmi Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Daşary ýurtlarda okuyan we ol ýa-da beýleki iş bilen daşary ýurda gidýän raýatlaryň aeroportda saklanyp dürli bahanalar bilen ýolundan saklanmagynyň ýene bir sebäbi Anamdar çeşmäniň tasdiklamagyna görä, ýurdun ýylas sanynyň soňky 10 ýylda düýpli kemelmegi, hususan ýaşlaryň barha köp ýurtdan gitmägi hemde daşary ýurtlarda galmagy ýykyn etmegi bilen bagly. Prezidenti Türkmenistanyň ýylatynyň hakyky sanynyň 3,12 milliona golaýdygy. Munyň üstesinde adamlaryň ýurtdan gitmeginiň dowam edýänligi hakyna hasabat berildi diýip Anamdar çeşme Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Şu sebäpden türkmen ýaşlaryny her edip kesip edip ýurtda saklamaly. Sebäbi daşary ýurtlara giden zekinli oglan gyýlaryň bir toparynyň ýerine gelmezligi mümkin we bu ýagdaý uzak dowam etse ýurtda ykdysadyety gollary adam galmaz diýen arada bar diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosy prezidenti ýurtdaky hakyky ýylas sany barada berilen hasabat barada aýdylýanlary başga garasyz çeşmeler arkaly tasdiklap bilmedi. Şol wagtda Türkmenistanyny 2012-nji ýylda geçirilen ýylat ýazygynyň netijeleri şimdi hem aýdylmaýar we inniki ýylat ýazygynyň 2022-nji ýylda geçiriljekdigi habar berilýär.